Hemmejaňyza salam dostlar, men Mähri. Habarsız galma gepleşigimiziň 376-njy bölüminde hemmejaňyzy hoş gördük dostlar. Bu näme üçin diktofonyny bu gezek dip nemetmäň dostlar. Mikrofonumjy içine alyp gitdi, bilemok näme edýär, ketýärmi ýa-da turun gepleşigi we ýakyny Lucas Taym bilen ýadyňyzda bolsa, şoň üçin näwerne gerek boldy. Men bolsa bu ýylykça şuňdan dowam edýän. Han ýöredik. Dostlar, bu hepde bet kliplerimiz, bet aýdymlarymız, TikTok täzeliklerimiz diýsen köp. Şoň üçin goýça ornaşyň çigitiňizi suwuňyzy alan bolsaňyz mene başlajak. Klip täzeliklerine başlaýas dostlar. Bet klipleriň biri bilen başlasym gelýär. Celil bilen Mät Nazarowdan gelýär. Täzece aýdym papi. Täzece klip götüriläpdirler. Takoy stroguja ofisny stilde ýöne современный klipleriň biri bolupdyr. Massovkasynam diýsen gowy taýynlapdyrlar. Ýene bir zady prosmotry 1-2 gün bolýar. Ýa çykanyna uje 10 000dan geçipdir. Berekella. Balık diye çıklayacağım barına. Gel kıyımlı bedenim fadıma. Çağrı corolong isen yanına. Şu bunlara kovu yöne elçiye karışma canıma. Kliplere devam dostlar. Resul bilen devam edýäs. Peýdasy ýok aýdymyna senariýaly täzece klip götüriläpdir dostlar. Diýsen gowulupdyr, men haladym. Uyruğum gelsin diye, kelleme bana geldi ya. Onu kıytanına değmeye, var gideni sana gelmeye. Adını hiç kim bilmeye, öngdün şeyle. Gülälek Gulmuradowadan gelýär dostlar. Täzece aýdym sen bol diýe. Şu at ýazga geçirip duka klip entek çykanok dostlar. Siz özüňiz görüp, baha berip, kommentariýalarda galdyryň nähili bolupdyr. Durdu filan täze ýüzden gelýär. Täzece aýdym Miami Chili diýe. Hakyky Thompson atmosferasyndaky aýdym bolupdyr dostlar. Ýöne näme üçindir aýdymyň ýarysyndan köpräk dediňe durdyfyň öz aýdyp dur. Mene ahyryny täze ýüze ýok etýän diýdim bölün çykdy barekeni. Ýene bir bellek geçesim gelýän zat dostlar, şu klipiň arkasyndaky fon näme üçindir kartinka. Men kän bir halamadym şonu. Onun avazamızın kenarlarında düştüler. Hasta qowalardy muqadip pikir edýän. Aşk adımı yarı çölü, Miami Chili. Ömrüm sonuna Chili, bilece geçili. Yarı çölü, Miami Chili. Berhat Ataýewdan gelýär. Täzece aýdym klibi bilen Habibi Owadan parçalarymyzy snimat edipdir klibinde dostlar. Berekelaş bagşymyz özüň dinleýijilerini begendirip, izigdir aýdymlar götürilýär täzelikler. Ya habibi, seninle mümkün. Seni sevmem elimdi, sevmedim bizi sevdi. Ya habibi. Köne rapperlarymyzyň birinden gelýär dostlar, täzece rap aýdymy. Ýani Lil Blaze'dan gelýär, Under aýdymy. Klipin mene diýsen bir halamadym, slishkim köp fantastiski montajlary köp dostlar. Özüňiz görüň, baha beriň. Ýöne oglanlaryň maşynda işçek aýdymlaryň birim kaçsam ýalňyşmaýan. Men hakda gıybatlama çaplama, doňuz etini hödürlemen gaplama. Ýangıç degen ýaly çakmaga, Blaze'i kyn bolar saklamak. Men hakda yalanlaňy çaplama, doňuz etini hödürlemen gaplama. Mekan Sarif'dan gelýär dostlar, inniki aýdym gözüme görünme diýe. Senariýaly klip ödürläpdir we gowadyp synlap görseňiz dostlar diýsen çuňur manyly kliplaň biri bolupdyr. Berekella. Aktyorlarymyzam diýsen gowy ýerine tiripdiler, söz ýok. Gözüme görünme, boy, inni meni gülüme. Bar gidiver islen yerime, men ýekelege boýdum yerime. Sen inni gözüme görünme, boy meni gülüme. Dowran Saparovdan gelýär. Täzece Peýdaňyz ýok atly gysgaça film. Başymyz köpden bäri täzelik götürilen nokta dostlar. Ine köp wagt geçenden soň täzelik
içinde soundtrack bilen hötürläpdir we bu gysgaça filmimizde hem ýanky bellek geçen Mekan Sarypowyň klibindäki aktrisa Zenanymyz oýnapdyr. Diýsen gowy ýerine ýetiripdir rolüni. Berekellah. Kıydamı yok, hıyanımı yetmesin. Sözünle duryan erkekleri gitlesin. Her kim onunla öz bağını yeklesin. Kıydamı yok. Janset şahacymyza başlaýar dostlar. Elbetde Jahan Bagşy bilen. Jahan Bagşymyz bir del, söýeli 2 saat täzelik götürläpdir dostlar. Türkmen gyzy. Alkım qarlarındağı Yanağı kumlarınları Kırpığı o qaşıyayı Hayran eden Türkmen qıydı Täzeligimiziň bir dostlar Han Pelwanovdan gelýär. Bolmagyn aýdymam. We şu Han Pelwanov bilen Jahan Bagşy ikisi bir motion duetlaryň bir nesi kim bolmaz dostlar. Näle düşünýäňiz? Kommentariýalarda galdyryp geçiň. Ey gir başım asmanı yesey. Peşeden ulu bolmagın. Bir sıdırgın günüm geçsey. Hannazın. Jahan Bagşydan ýene bir täzelik dostlar. Berekellah ýadanok. Öwrenmek diýip täzece aýdym dostlar. Üns berýän bolan şu Jahan Bagşymyzyň jan sesindäki aýdymlary köp başlarymyzyň professional düşürlen kliplerinden hem prosmotry diýsen köp bolýar. Bu dünya bir soňky kitap Tamam eden yoktur oka İçindedir cümle hata İçindedir cümle hata Antano MP3 täzeliklerine başlaýas dostlar. Kim bilen? Jumamurat Kasimov ağamyz bilen täzece cover aýdym hötürläpdir Zara. Zara, ne boldy takdirleri kara. Yara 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 yara. Sana de bu yürek yara. Mekan Çarıguliyevdan gelýär inniki täzelik dostlar. Täzece hindi tagamda. Hakyky hindi tagamda bolupdyr aýdymy. Sowgat diýä aýdym gady. Balım ne çetirdik dedim. Men sana yalvarıp baklarım ölüm. İltivaderimden geçen okulum. Kava ayağım attı bolarım yali. Ýene bir aýdym täzeligi dostlar Halipamyzdan gelýär. Kakyş Amandur diýipden. Golca aýdymlaryň biri Aycan. Айжан, бадамжан, приходи ко мне лапка. Будем кушать баклажан и зелёная травка. Айжан, бадамжан, какой ты хороший. У меня дома соловей на тебя похожий. Aýdym täzeliklerimize dowam dostlar, men söýüp dinleýän aýdymçylarymyň biri Ýazberdi Mahmudowdan gelýär Qara saç. Aşık men faňylarda. Aşık men faňylarda. İnçe bilen tutsanda, yene tutsanda. Al ýanagym ötjemde. MP3 täzeliklerimiziň soňky dostlar Ahmet Şatdan gelýär. Google limonad diýip свежий aýdymlaryň birini hötürläpdir. Твои губы сладкие, лимонад, они вкусные, боже, как мармелад. Твои губы будто сладкие, нектарное. Bir wagtlar Espitrin aýdym aty Aşgabat ýatanok diýip ýadyňyzam dostlar. Menem şu tapar Nazir Habibow ağamyz ýatanok diýesim gelýär, потому что durman hayda ya berekellah. Bu gezegem TikTok ýaryp tutup öleme. Havadanca Türkmen qıyır, göreni söydir yanar. Onun için kıyın bolsa da emme zada razı. Havadanca Türkmen qıyır, ayırıp bilemok men. Ýene bir motion TikTok täzeligi dostlar, Selvet Wokylyjywa bilen Murat Nurmuradowdan gelýär. Bu ikilimiz hemişe ýarýar. Sen beni bu dünyada şiyalı yanıma Sen beni peşin işver yaşat yanıma Dövüşüp yaraşım Efendim yaşlı Feşeli bir
Mähribanlar, indi geleli hemmejämizi çağılymyza akıtýan şahajyklarymyzyň birini durdum rasenam gowaraň şahajygy. Köneler, aýdym eşdeňok gönüşlik şahajygy gowaraň. Bilýän. Gelin köneler ýatlal dostlar, haýsy aýtym bilen ýatlasym gelýär. Pelvan Halmuradowdan aýtsa dilim ýadyňyzdamy? Aysam dilim, aytmasam ölüm. Kıyır canım bu yüreğim. Yanıylanla ayansırım. Tüyün canım, tüyün canım. Yine bir bomba hit olan aýdymlaryň biri döwründe Azat Orazow bilen ýazberdi Mahmudowdan Gowharjan. Yürütürüm tüyen seni vasfedeyim seni Uğurtayım yoktur gönüllerde seni tüyen akça oğlum Yürü dere dağlara su yine dere dağlara Bağlantı için evim sorup yürüp vereyim sana Dostlar gelingini bolsa aýratynam sizin gowaran şahajyklaryňyň birine başlalyň tesirleri okalyň şahajygymyza. Geçen bölümde ilkinji bolup tesir galyryp berek ýalasyna laýyk bolan dostumuz Abdullah Jarçiewden gelýär. İşiňizi üstünlük diýýär. Sag bol Abdullah galdyran tesiriň üçin seňem işiňde üstünlük. Gelýäs inni hemi şekiller ýaly Ihlas Pullifden gelen tesir okalyň dostlar. Diýseň owdan tesirler galdyrýar berek ýalam. Media tema toparına ulu salam. Her gezekki gepleşiklerinizi gazaplanma bilen görýärin. Täzelikleri halkymyza düşnükli, medeniýetli we öz boluşly görnüşde ýetirmäge çalışýandyňyz üçin size ulu minnetdarlyk bildirýärin. Zähmetiňiz, ihlaslygyňyz we halk üçin edýän işleriňiz elmydama ýokary baha münasip. Size dörejilik üstünlüklerini, täze pikirleri we hassa ulu tomoşaçy goşunyny arzu edýärinde. Goý media tamamyndan beýläkem halkymyza peýdaly, gyzykly we täsirli gepleşikler hödürläp dursun. Hemişe üstünlükleriňiz ýar bolsun. Ihlas Pullif. Sag bol Ihlas, tüweleme her sapar ulu arzular, ulu niýetler edýän biziň toparymyzy diýseň begendirýär, seňem işiňde ulakan üstünlükler ýaryň. Umid Aghamradowicz toganymyz hem şeýleje tesir galdyrypdyr dostlar. Salam togan, hökman aýdymçy çagyrýaňyzmy? Mekan Akkaýewy çagyraýyn diýär. Nesip bolsa Umid sag bol galdyran tesiriň üçin gowy tesir galdyrypsyň. Jason Uraga çagyryp bilýärmi şu bagşymyzy? Innik tesir galdyran dostumuz Merf Production diýip atlandyrylypdyr dostlar. Şeýleje tesir galdyrypdyr. Salamu aleykum media tema topory. Esli wagtdan bäri görýän, 2023-den bäri görüp gelýän siziň sahypaňyzy gaty gyzykly. Bir haýyşdym bar. Her hepdede bir soraw aýdyma degişli. Soraw jogap oyun oýnaýyň, şonda hassa gyzykly bolarmy diýen. Öňkü alyp barjyjygym hany her gezek soramany bir hili görýärin diýär. Adyňa bilemok, ilki bilen sawol galdyran tesiriň üçin berýän pikiriňi, gowy pikirleriň biri biz muň üstünde hökman durup geçeriz, işläriz. Eger gowy bolsa, altyn soraýan bolsa, altyn biziň toparymyzdan gidenok, ýöne prosta işler bilen ýetişibilenok. Dostlar, soňky tesirimizi Şatlyk Kadyrow doganymyz özüniň şeýle begençli tesiri bilen jemleýär. Boşluk Mähri Türkmen Döwlet Maliýe Institutunyň talyby bolum diýär. Sag bol Şatlyk galdyran tesiriň üçin tüy sürewnen gutlayan, sana talyplyk ýyllaryňda diňe üstünlükler arzu edýän. Mähribanlar görüşiňiz ýaly bu hepde täzeliklerimiz moşne. Kliplerimiz, aýdymlarymyz, TikTok täzeliklerimiz hem ondan kem galanok. İçinde haýsy siziň göwnüňize ýaran bolsa tesirlerde galdyryp geçiň menen bileýin siziň pikiriňizi. Ýöne bir zat belläp geçesim gelýär. Geçen bölüm çötü prosmotr diýsen kim dostlar? Siz meni goldamasaňyz men ruhdan düşýän. Şoň üçin hany goldalyň, dostlarymyza ugradalyň, şu videony paýlaşalyň. Goý olaram bilsinler ýurdumyzda çykkan täzelikler dogry. Men şunluk bilen bölüm jemlejek dostlar, ýöne iň esasat näme? Ýatyňyza goýja seredin hemişe janyňyz sag bolsun mähribanlar. Indiki bölümlerde men bilen görüşýänçe hoş sag bolun. Indiki bölümlerde men şunu siz ölendirin. Ayda men bilemem, ama ýazyp gördüm ben. Ýok etýän bu aýdymda diýip Leblaze. Doğan oldu.
Indiki tesvir galdyran dostumuz Doğan. Oluşa kafa gitti. Tesvirlerde bir kaldırıp beltip.